Genç. Hava aydılar. Häzir bara. Joram melya. Joram ýa-da men maksar etmeginiň bolma kılım. Eger men maksar edaýsam, yırtaryn. Şunuňmy? Ol ya haw näme? Dere yüz mal berýänmi ýa? Salam. Salam. Agay gowmýar daýlan bamaňa ýetdi. Howay da şükür balaýmyn. Söýleýin Genç tanşy. Menem ay bölekden sonra öğrenşat. Vay, gıyı, sen mardan näme Genç? Hawa. Ine birki ine mardanmyň? Vay, cana, guşşam, men tanadyňmy? Ay bölek seni tanadym ha. Kiçikek partada stığa kimin? Ödüm kirliň. Vay, seňem şawalsyň da, sokunup gülüňdägi. O sen men taýdan. Sana sidan edip ýatam. Hadi lan. Şowa bir-birimiz şeýle gowurýadyk da. Ýöne sen meni taşlap gitdiň däsoň. Vay gıyı. Bilýä bala näme? Eşekde öldürdi. Ýok bolýan gummol taýda. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклу бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний. Abi salamı aleyküm. Olma yaxşın tagamdan ağa oken amca bir dünkü bergin näse daýam? Ben bergin 150 manat var mı? 150 manat mı? Ha, o 150. Molla anca onda sen bana 50 manat beradi men. Nerede? 50 mi şey? Molla anca mene üstüne nemet onu o şey cemlap berin. Cücem näme diýäň? Näme onu? Öňe etdiň mi? Malada. Şu video 17 götürýänlere degişli. Awa barsiýatgasynyň wadyň garasyna goýan bolup çyrasyny görkezip 17 götürýänni görkezjek bolýan oglanlara degişli ýa-da gyzar bana aýnam bolup kilçerem bolup suwjurun bolup wad edip bilýärmi 17 götürýänni bildirjek bolup bilýärmi. Bulan %69% kreditde dara ýöne şonu da tuwelemi kreditde bolsa da bular kilçermäni, aýnamany, oňarýalar dara bilýärmi. Nesip bolsa bir aýdan 18 gelýär dara, onu da berýär gip 18-de malyň üstüne. Oglanlar gyzar bilýär, görünsizler. Goşýaňyz ýylgyrsynda odan eken. Sağ ol. Belki oturur tanşar. Adaç gece ağalıp men eýan birle görüşmäne barýan. Bolýar. Tölew nagat kart. Kart 863 87. Ben özüm durmuşda emede stabilni bolsa goýarýan. Wagtly wagtyna ýygyderli, ne saglygyňa seretmek, iş, alada biznes. Ýyzme goýarýan başyka ýan köplenç. Ha sen ýüzýäň? Yok, yok. Başa ýekejemit. Alo. Ben ýa kafeden jaňat kartyňa bagyryp. Uy, hawa. Hawa, bolýa. Näme ol? Kartymy alypdyr ýa bir kafede men Ýör alaly gidip. Yo, özüm alar gelýän. Garaşan. Vay, hani men ýitiren kartym nirde? Saklanylmadyň bagsa. Ay bolýa, näme gelenme ora kofeň bir içeri. Men has bu pikirim var. Açaýynmy? En naça? Özüm taýinladyň. Ay ýa. Hoş geldin ömrüme, oğlum ben hemme adadım, diğer adadıma, benimle bahtiyarım. Ay oğlan, gel men sana gowy pul bereýin, çyýtdan sana peýda bolmaz. Ödüň Allah näme jekeniň ýöne pulun bolma, maşynyň bolmasa bir hiletden. Ýür men sana maşyna bereýin. Maşgala olma. Cay gerek. Ýür men sana jaýy. Hayır, gözükür. Allah başımızdan eksik etmedi seni.
Üçüncü etaj 5 komnat jay şu günden şeyler tenke. Indi sen bu nemeyle pulun var, maşinin var, jayın var bu dağıtları götürür. Men sen bozdurursan, şoň için sana ayar gerek. Ayar takmak için bir kıyız takman olurum. Daşından gözle batırma. Dura burmunda men sen giyan alfon soğlandan da şunun bir maşinin jayın nesi etsin. Her oradan birikki içinde. Sen bolum yetsigdin ki meni be sadetse. Olma kime var sen şoňa var. Yer bitten men halamatda. Min sokçak taktın ay sokçak adamı. Waalaikum. Oh, mam. Om gaat hij er? Oh, wat? Ja, dan mam. Oh, wow. Ja, dan mam. Nee, moet. Men, je wou ik. Dat pardon. Ja, mam. Ja, go. Maar goed, maar ja, mam. Nee. Ay yok gott no tigir lapar ya. Mas om ik sakun. Ay kuda şükür abi. Ay, tada, mas ikke. Oh, men da işte ya. Ah, kuda şükür. Paul, du işte kan am. Vay tarafa da işte. İşte. Ne için yan vatın yapalım? Atsa yan. Yan ya o. Ya şey yanında bas koyuyor. Ha, wajay uracak kolumda yakkan. Çünkü uğurnaken bas koyuyor sana ya absın var. Ha, ömrü. Oh, uğuracak yan açındı. Çatır yettaken bas koyuyor sana ya. Ömrü bas. Oh. Bol ya. İşte kura ulyar ama öyle işte değil. Ulan no. Bol ya. Olha não. Çatıra yettaken uğuracak onu bas koyuyor abi. Gayret da abi. Bora, tamam. Gayret bas koyuyor abi. Bol ya bas. Çatıra yettaken bas koyuyor abi. Bol ya. Bas ulyar mı? Bol. Ay bas durmalı mı ya? Ötürmeli mi ya? Sine bas durmalı mı? Şu vizen goğuca kulağını açıp dinlen teve men şu vizede size kat goğuda atmazsa kat verecek hemem düşündürecek yöne like ulan reposti gayrat edip yattan çıkarma. Bizim öz maşinlarımıza 13.000 man dayılık veriyaz 10 ulan kanakatlanıyaz mı? Yok kanakatlanam yok. Sebep gaygısız market on daşından günlü 100-150 manat bon seriya. Ona men uyuşurup ay dalacak diyseniz onunla da 4.000 manat 5.000 manat yalı olya. Ayına da koş yana melin 13.000 manat aylığına 18.000 manat olya 4-5.000 manat 17-18.000 manat aylığına olya. İkun men o plan bana yeten o kanatlanamok diyseniz ikun vıkad noyun var ona mı işecek diysen onun 1000 manat olya üstüne ona koş yana olin 18 ya da 19.000 manat aylık çıkarıp beriyaz. On daşından iyi biçkine muğut, yatacak cayına muğut. Mene aytacağım ayttım senem ne maydasın else komentar edevellay havarlaşma için 63'lük 04 84 08 hanonne mehrivanlarım. Ciao. Alo. Ha, Akıyu neredesin? işte. Ayo men kararıp tutunup yüreğim ya. Urşasın geliyorsun öyle. Ben pakayı işte da. Sen bana baryan sen bakana tap koy. Ona mı selim ben öldüm. Ben baryan onu yoksa. Uy, Ferhat, onun hem aslanları ha. Ha. Bizim şu an beriyimiz var da ha. Ana yanlış ol geldi. Hava. Ayşe öyle geldi de uy. Uy, ona Ferhat, coralamaz var hem markete gider geldi. Senin var öyle kartın var çıksın hadi. Onu ben markete geçeyim. Ha, onu kakradım biz aslanın üstünden geçtik ya. Onun kartını başa varın olsun böyle mi? Böyle. Aha. Uy, onun sen işte kaçan geliyor? Ay benim ne var? 2 saat, 3 saat da mı sen? Ay geçen sana mara ha sen şöyle arsanla derden var ya şöyle bergemizi bergin böyle mi? Onun kart ne olsa ya? Böyle ha? Ya karışa da seni. Hadi gelin. Hasta.